بسم الله الرحمن الرحيم Hamim muteşabih ayetlerdendir. On manisini Hudaya tafşırmalı. Ol, Huday bilen Hazreti Resul-i Ekrem'in arasındaki esrarlardandır. Tenzilun minarrahmanirrahim. Bu kitap nihayet mehraban ve rahim bolan Allah'ın tarafından nazil edilendir. Kitabun fussilet ayatuhu Kur'anen Arabiyyen liqavmin ya'lemun. Ayetleri roşan beyan edilen kitaptır. Arap dilinde bolan halında. Hakikattan agah cemaatlara. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Kafirleri dowzak bilen gorkudyandır, mu'minleri cennet bilen boşluk beryandır. Pes şoların köfti Kur'an'dan yüze vurdular. Pes olar hakkı eşitmediler. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Müşrikler ayttılar, bizim kalplarımız perdededir. Sen davet etdiğin zadını fehmetmekten ve kulağımızda ağırlık var. Ve biz bilen sen arаңda perde vardır. Pesten öz işini edever, biz de öz işimiz ederiz. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Ey Muhammed, sen ayt, men de siz yani beşerdirin. Lakin bana vahiy edildi, sizin Hudayınız birdir deyip. Pes şoňa dogry durun, oşondan mağfiret talap edin ve helaket bolsun müşriklere. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Ol tor kafirlara ki zekatın vazipdygyna imanları ýokdy we zekat da bermeýärdiler. Ve şolar ahiratda da inkar edip kafir bolýardylar. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Tahqiq ol tor adamlar ki iman getirip salih amallarını kesbedipdiler. Şolar üçün minnetsiz tökünmez sogap bardır. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Ey Muhammed, sen ayt, aya siz yeri 2 günde halq eden Hudaýa kafir bolýaňyzmy? Oşoň üçin şerik karar berýäňizmi? Şol yeri 2 günde halq eden Hudaý tamamy alem jahanyň perwerdigarydyr. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. وتaptyrdy ýeriň üstünden dağlaryny we ýerde bereketini karar berdi. Oşonda mahluklaryň ýejek rızkyny takdir etdi. Pesçi zatlary 4 gün mikdarly wagtda halq etdi. Yani yeri 2 günde halq etdi we dağını karar bermegi we ýerde bereketini goýmagy we halaýyklaryň ýejek rızkyny takdir etmegi de 2 gündür. Hemmesi 4 gündedir. Soraýanlar üçin. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Ondan soň Allah tebarek we taala asmany tewejjuh edip asmanyny hassetdi. Asman da tüssü yani nihayetde garanqy zatdy. Pes Allah tebarek ve taala asmana we ýere aýtdy. Wujuda gelin muti bolup ya muti bolmany. Yani wujuda gelmegi isteseňiz de we istemeseňiz de wujuda gelin diýdi. Asman bilen ýer aýtdylar. Biz muti bolan halymyz